kahraman, Serdar-ı Şofrat. Arka dağlı kahraman, Serdar-ı Şofrat. Arka dağlı Hormatly prezidentimiz davarly ýagdaýda toý bagyny kesdi. Aşgabat Türkmenabad ýokur tezlikli awtomobil ýolunyň Mary Türkmenabad bölegi 6 tany hereket zolugyndan baratdyr. Onuň ýer düşeginiň giňligi 34,5 metr. Ýol hereket böleginiň giňligi her tarapda 11,125 metr. Her hereket zolugynyň giňligi bolsa 3,175 metr edendir. Täze awtobanyň ýol örtügi 1-nji derejeli döwrewap terişdelerden, ýokur kirli asfalt betondan, sintetik örtükden, torlardan we awtomobil ýolunyň netijeli gatlarynyň mäkämligini artdyrýan beýleki terişdelerden ibarat bolup, olar ýol örtüginiň köp gatly ýer düşeginiň göterjilik ukybyny artdyrmak üçin ulanylýar. Kahraman arkadağımızdan asıllı başlangıçları esasında ve hormatly prezidentimizin paratatlı baştonluğunu gözbaşını asırların cümbüşünden alqaydiyan milli mirasımız ve dep desurlarımız düğrün ruhuna layıklıkta bağlaştırılıp, häzirki döwürde yurdumuzda geçirilýän davarlar bayramçyk şäherlerinden koşturulýar. Bu bolsa davarlara aýratyn öwüşün çaýyp, halkymyzyň täze taryhy döwürde aýratyn many mazmuny eýe bolýan baý medeni mirasyna, gadymdan gelýän däplerini üýtgüsiz agrarlydygynyň aýdyň beýanydyr. Yurdumyzyň içerki we daşarky ulug ara baglanşygy üçin ähli şertleriň düredilýän bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni ulug ulgamynyň köp taraply ösürilmeginiň ähmiýeti barha artýar. Munyň özi milli ykdysadyýetyň ösüşine, Türkmenistanyň Ewraziýanyň söwda ulug ýollarynyň mühim çatyrygyna çäk taýdan ýerleşişiniň amatlyklaryndan dolguny peýdalanmagy şert döredýär. Kahraman arkadağımızın başına başlan ve häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň üstünlükli durmuşa geçirýän fiýasy oruna laýyklykda Türkmenistan ulugyň ähli görnüşiniň maddi inzamlaryň binýadyny we infrastrukturasyny döwrewaplaşdyrýar. Geljegili ulug üssaşyl geçergilerini döretmek bilen durnukly üçin ähli awadançyň bähwitlerini ulug diplomatiýasyny barha ilerledýär. Döwlet hem halkara ähmiýetli ýollaryň gurulyp ulanmaga berilmegi bilen bir hatarda vilayet itrawara derejesindäki ýollaryň gurulmagy babatda da netijeli işler alınıp barlýar. Gaýtalanmajak maddi we maddi däl gymmatlyklarymy halkymyzyň taryhy we medeni tejribesini Türkmen döwletliginiň şanly fenlerini şöhretlendirip,
ata-babalarymyzyň dünýä medeniyetiniň ösüşine ägir türlü goşun-goşunlygyny şaýatlyk edýär. Gelinin elde adamlar, kutlu olsun gelininiz. Ağzına balta açık olsun. Gelinin ayağı düşsün, bağlı olsun. Toylar toya olsun. Suyuculuk su koymadım. Kana alın dadınlar. Alın dadalayın. Hemmede nesip etsin. Aydanına versin komşucan. Ana onda gelinimiz oyunuza ilkinci adımını atsın. Ayman ilk bak. Giňerimli gurulşygy ähli tebitlerde täze iş orunlarynyň görüldmegine, vilayetlaryň arasynda gatnaşyklaryň amatly bolmagyny, ýurdumyň çäginden geçen üstaşyr artyrok akymlarynyň artmagyna ýardam berýär. Açyk kapylar, hoş niýetli goňşuluk ýazyny alyp barýan Türkmenistan halkara üstaşyr ulug geçelgeleriniň köp şahary toruny emele getirmek boýunça anyk çäreleri durmuşa geçirýär. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne awtomobil ýollarynyň gurulşygyna degişli iri taslamany amala aşyrmak ugruna ýerine ýetirilen işleriň netijesinde hormatly prezidentimiziň ak patasy bilen açylyp urunmagy berilen Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Mari Türkmenabad bölegi boýunça awtologlaryň şol sanyna agyr ýükleri daşaýjy uluglaryň hereketi başlandy. Şeýlekem gelinaljy kerwani uly toý dabarlary bilen ýola düşdi. Ýurdumyň ýakly künjeklerine ýaýbanlandyrylan ýeňi çörli özgörtmeler batly dipkinlerde amala aşyrylýar. Özgörtmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi ýurdumyň raýatlary baradaky asyrly ýürelgelere esaslanýan döwlet ýazytynyň arawaşyklary besenýänliginiň nowatdaky subutnamasydyr. Täze gurulýan binalar, öýrenimçilik, medeni durmuş, alam bilim maksatly desgalar, lukmançylyk we sport merkezleri, döwrewap ýaşaýyş çaýlary, şol sanyna awtolog ýollary bir karar watanymyzyň şäherleriniň we owalarynyň gözelligini arttırmak bilen bir katarda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna, ilaty hüdürlenýän durmuş hyzmatlarynyň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegine möhüm orna ýelýär. Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Mari Türkmenabad bölegi guşuçor belentlikden hassa täsirli we özüne çekiji görünýär. Bir iri taslamanyň amala aşyrmagy Türkmenistanyň ulug üstaşyr geçergeler dödümini giňildiýänligine şaýatlyk edýär. Çünki bir iri taslamanyň durmuşa geçirmegi üstaşyr awtomobil gatnawlarynyň Aziýa ýoşum manfaatine çenli uzulyp gidýän awtoýollaryň köp şahaly ulgamna çal çykmagyny üpçün eder we ol ýakyn geljekde Türkmenistanyna uzak aralyga ýükleriň çalt we arzan daşalmagyna mümkinçilik berjek täze ýokary tezlikli ulug ýol näwürler. Munyň özi bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe gahrman arkadagymyň saýasyna we arkadagy gahrman serdarymyň başçylygyna ýurdumyzyň diňe arawaç ösüşler bilen öňe barýanlygyny alamatlandyrýar. Davarada Ministrler Kabinetiniň agdalary bugünkü möhüm waka bilen hormatly prezidentimizi hemde gahrman arkadagymyzy tüý sürekden gutladylar. Bilinçäli bu möhüm taslama ata-babalarymyzyň köprü gurmak, ýol çekmek ýaly asyrly däpleriň häzirki döwürde üstünlikli durmuşa geçirilýänliginiň aýdyň beýanydyr. Döwlet başçylarymyz gutluglar üçin minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň ýol ulug düzüminiň möhüm taslamasy bolan Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň möhüm ähmiýetini belledi. Hemde döwrewap ýoluň açylmagy bilen hemmeleri gutlady.